السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك ربimiz pek Allah tebaraka ve teala hemmeňizin taat we ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Hudaý üçin oturşuklaryňyz we muhabbetlerinizi, tamam duaýy haýrlerinizi qysga we kızgın gijelerde wagt goýup Allah Taala ve Allah'ın Resulü'nün mübarek mukaddes kelimelerinden eşdersip ve Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın şirin ve süyüci yaşayışından eşders ve ondan dünya ve ahirete saadet bolan dersleri alarsip gelmeňiz elbette beyik Allah'dan ulkan lütuftur. Dünya boyunca gijelerde bijirek owadan Allah'ın rahmeti dökülýän we ferişteler şirket edýän meclisler müteessifana gaty azalan zamanydyr. Emma beýik pek Allah tebaraka ve taala her zamanlarda gijelerde saat 10 minutdyr mahal. Gijeň ýary bolup barýar, kysga gijeň içinde. Bir owadan suratyna elhamdülillah köpsüde mümin musulman jowan wagtynda Hudaý Taala bir owadan 3 milyon kökläpdir. Elbette ulkan nigmatdyr. Qadrini bilen utdi, qadrini bilmedik özü mahrum galdy. Emma geleyliň Peygamberimizin mübarek ýaşaýyşyna. 60-lanjy ýaşynda umra ada etdi, umra qaza etdi. 59-lanjy ýaşynda umra etjek bolanyny ejada bermedi Mekkan kafirleri. 60-lanjy ýaşynda şol umraň qazasyny aldy. Geçen hefte pek Allah köklediğinden 2000 sahabası ve bir neçe zenanalar ve çağalar bilen Mekke-i Mükerreme yetipdi ve harama girip baryaqa sahabalan miri qoşgu okuyup harama girip baryadılar. Emma bir gecede de şol umran iyiydi. Ta umra tamam olup Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın bir mübarek gurrunlarını aydar. Emma şon üstünde Deslap Resulullah'ın yaşayışı umru doğru bulan vakıa var. Eğer üstünden geçtiğine geç gidivermeli. Emma içinden ders almağa hakikat şu zamanla sana mağur bulur yali ulukon bir dersler var. İnşallah göreyli Resulullah'ın yaşayışını on iyidinden almalı derslerimizi alıp da iyiliğimizin içinde İslamiyet ve hak dinin izzatını Müslüman kafirin gözünü köküdmeli zamandır. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam inni haram Kâbeň düýbüne barmaly. Näme edilýär Kâbe? Evvelin barlanna 7 gedek tawaf edilýär. Göreli näme görüňleri bar. Wa kana al-mushrikûn qad atlaqu şâ'i'atan ziddal muslimîn haythu qalû wa hanathum humma Yathrib. Peygamberimizin mübarek kulagyna bir habar qakypdyr. Näme habar? Peygamberimiz eşitipdir.
Mekkan kafirleri gürrün ediye musulmanlı marizlaptır, sırqavlaptır. Medine'de bir kızdırma dert ba, Medine'nin adamsını köplerçe kızdırma dert tutyanmış. Şol kızdırma dert musulmanları merizledendir. Bula Mekke'den baran adamlar Medine'nin kızgınına, Medine'nin kızdırma derdine cıdan nedir? Bula marizdirla deyip Mekkan kafirlerinin bir gürrünü oluptur. Peygamberimiz de bunu eşitiptir. Ki Mekkan kafirler gürrün etdiyen musulmanlı marizdir deyip. فأمر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يرملوا في الأشواط الثلاثة الأول. رحمة للعالمين رسول الله عليه الصلاة والسلام sahabalarına buyuruptur. Ey sahabalarım! Tavaf edenizde Kabe'nin taşından 7 gede aylanılya. Deslapı üçüsünne arkanızda oklap dolanyan adına rida diyeli. Koynak hesabına. Deslapta şon dolanağınızda sağ gerşinizin eteğinden aylan, sağ gerşiniz açık bolsun deyiptir erkek adamlara. Yaxşı qayımca dolanın deyiptir. O şon deslap aylanağınızda 3 aylağınna hevara dayağı gerşiniz titretten aylanın. Biz musulmanlar dayağıdırız. Biz musulmanlar hiç dat horlanak. Biz musulmanlar hiç dat bizi ecizledenak. Bizi kızdırmada tutanaktığını kafirlere sabit edin deyiptir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Qailen felyarawkum cilden. Sahabalarına bakıp aydıptır. Ey sahabalarım, kafirler sizi gözleyip dula, sizi dayağı görsünler şolar deyiptir. Sizi dayağı görsünler deyiptir. Bunun adına riya değilmeyen ha. Ders var inşallah işte. Esasen üstünde havlukman dersini alarsın. Felyarawkum cilden. Resulullah aydıptır. Ey sahabalarım, kafirlerin gözüne pehlivan görünün deyiptir. Dayağı görünün, akık görünmeyin deyiptir. Yıkılıp batan görünmeyin deyiptir. Yine de teşvik edip sahabalarına vakıp aydıptır. Rahimallahu Teala imra'an arahumul yevme min nefsihi kuvveten. Yine Peygamberimiz qaytadan sahabalarını dayağılandırmağdan çürüyüm aydıptır. Huday dünya ahir rahmetine salsın. Sizin hayti veriyiniz kafirlere dayağı görünseniz deyiptir. Yana bir emretti. Kafirlere dayağı görünün deydi. İznen hay durup Resulullah'dan duayı hayır etiptir. Rahimallahu Teala imra'an arahumul yevme min nefsihi kuvveten. Huday rahmetine salsın. Sizin hayti veriyiniz kafirlere dayağı görünseniz deyiptir. وهذا أول رمل في الإسلام الحنيفي. دين إسلام دا أولين لون قلاب dayağı olup yortulmak şondan galıptır. Şu mahalla umra gitsende, hacca gitsende kervanbaş ruhaniyle tapşıryanlar deslapı 3 aylavda dayağırak, gerşin silkemerek yortmalı. Şondan galamda atşal. Şu mahalla şeylerde. Deslapı 3 aylavı mezhep başımı Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh Fıkh Hanefi'de Peygamberin şol buyruğundan çıkarıp alıyor. Şu mahalla deslap tavaf edende 3 gedek lonqullap yortup dayağı aylanmalı. Qala İbn Abbas radıyallahu anhuma وَلَمْ نَعْنَعْهُ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ اَنْ يَأْمُرَهُمْ اَنْ يَرْمُلُوا الْأَشْوَاطَ كُلَّهَا إلا الإبقاء عليهم. حديث صحيح متفق عليه. Hazreti İbn Abbas bu ümmetin en Kur'an-ı Kerim'i öktüsü aydıptır. Bilýäňiz mi diýipdir Peygamberimiz fakat 3 aylığı yortun, dayaudurun, öyle güýç bilen aylanyň diýdi. Sahabalarına 7 aylığı da dayaudurup aylanyň diýmedi. Näme üçin? Sahabalarına bireme yumşaklık, sahabalarını beter yadatmacak bolup, sahabalarına beter ağram salmacak bolup deyiptir. Fakat şolara kafirlere dayağı görünseniz bolýa deyip sahabalarını horlamandır. Ey bir müdiriyeti, ey bir kuvveti akli, ey bir rüculet dayağılık Resulullah canın, ey ne kadar hemme taraftan Allah'ın akıl veriptir. Ay koyun näme güýjüňiz koyun, 7 ayda yortup aylanın.
7 aylawda bar yok güýjüňiz goýun diýmendir Resulullah canymyz malymyz gurbany bolsun Peýgamberimiň aleyhissalatu vesselam. 3 aylawny daýaw aylanyň galanyny atdy aylany beriň diýipdir. Yani öz janyňyz hatara oklap döwşip duramaň diýdigi-de. Her hal ve aqama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi Mekke'tel Mukarreme 3 ayyam. 3 güýjüni kamil Peýgamberimiz sahabalary bilen Mekke'ye Mukarremede bolupdyr. 3 güýjüni şu Ka'baň ýanyna musulmanlar da Hazreti Bilal'a Resulullah'dan azanı çektirýärmişdi. Hazreti Bilal azan çekýänmiş we 5 wagt namazy 3 güýjüni yusalli bihim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peýgamberimiz imam bolup da Ka'baň düýbünde 2000'den kärrek sahaba bolup da jemaat bilen namaz okuyýarmışlar. Häzir Mekke feth bolanak. Häzir Mekke musulman bolanak. Yani 3 gün odal wagt alypdylar. 3 gün dolanyna çykyp gaýtmaly. Ve kana Bilal radiyallahu an bi sawtihi an-nadiyyi yarfa'u al-adhana. Hazreti Bilal'la özünün gat sesi bilen azan çekip Mekke-i Mukarremeň dağı we derileriniň arasynda ses aýlanyp da hulasy 3 güýjüni namaz okypdyrlar. Emma Mekke-i Mukarremeň daşyna Peýgamberimiz 200 nefer goýupdy, naýda kılıç zatlary saklap duran. Awwelkun ya ikilenjun umra ýerine ýetenden soňra Peýgamberimiz umra den adamlardan 200 nefer iýberipdir. Baraň diýipdir, olaň ýerine siz zatlar saklaň, ola gelipdi umralaryny ada etdiler diýipdir. Inhe Peýgamberimiz gawy mudiriyet, gawy pikri bilen olarda ýadyndan çykarmandyr. Aýsy saklasaňyz da size sogap bolarşy diýmendir. Olarda bir fursatda, bir wagtda öwürlük geliň siz de umra ediň diýip olaň ýerine 200 neferde iýberipdir. Oham şu 3 günüň içinde ýene bir waka bolupdyr. Onu aýdaýyn. Oham umraň gurrungy tamam bolup dersine geçeriz. Hazreti Abbas radıyallahu anh kim bolýar? Peýgamberimiziň dädesiniň dogany. Hazreti Abbas. Abbasyň zenanasynyň aýallygyny barmış. Abbasyň zenanasynyň aýallygyny. Peýgamberimiziň gelejeginiň aýallygyny bolýar. On adamsa aýrylypdyr. Hazreti Maymunat mübarekah diýdigi. Maymunah Arap dilinde mübarek diýdigi. Ol adamsa aýrylypdyr, bir dul zenanamış. Özünün izdivacyny aýallygyna tapşyrypdyr, aýallygyny adamsyna aýdypdyr. Ki meseleni şonu kime jüptleseň men teýýar diýip diýe. Oham Peýgamberimiz de umradan çyryp gelenine Hazreti Abbas özünün zenanasynyň aýallygyny ki Peýgamberimiziň 60-njy ýaşynda ahyrky alan izdivac eden zenanasy biz musulmanlaryň ahyrky alan enemiz Peýgamberimiz bilen izdivac eden Hazreti Maymunani, Hazreti Abbas Resulullah aleyhissalatu vesselam'a jüftleýe we ahyrky enemiz we enelerimizin içinde ummahatul mu'mininin içinde Peýgamberimiziň zenanalarynyň içinde ahirin Peýgamberimiz bilen izdivac eden we ahirin dünýeden geçenne enemiz Hazreti Ummul Mu'minin Maymuna radıyallahu anha. Oham 3 gün tamam bolupdyr. Oham olardan 2 nefer adam gelipdir kafirlardan. Aýdypdyrlar: "Innehu qad inqada ajaluka fakhruj anna." Ey Muhammed, wagtyň tamam boldy, çyk Mekke'den dipdirler. Oham Peýgamberimiz aýdypdyr: "Wa ma alaykum law taraktumuni fa a'rastu bayna adhhurikum wa sana'na lakum ta'aman fa hadartumuhu." Peýgamberimiz aýdypdyr: "Men Maymunah bilen izdivac etdim" diýipdir. Nämiş kaly wa diýipdir, ejaza berseňiz, dogry 3 günim tamam boldy. Ýene bir gün wagt berseňiz, men ştada toy tutsam nähilli diýipdir. Ejaza berseňiz, men özümden toy tutup harj etjek, nahary sadaka etjek diýipdir. Siz de gelläň şoňa şirket edagaň diýipdir. Belki kafirli birime bärrak bolup, ara birime öwrak düşüp musulmançylyga çekar ýaly. Onu kafirler kabul etmäni, ýok, toy tutturmana ejaza bermeýäs, 3 güniň dogly çyk diýipdirler.
ve Peygamberimiz de çıkıp kaydıptır. Emma Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh'un halafat vaktında inne ol yankı Peygamberimiz Mekke mükerreme girip Kabe'nin yanına girip geliye kala näme diýdi sahabalarına? Lonqullaň diýdi, dayaw durun, üç wedegini dayaw aylanın diýdi. Ebu Bekir Siddiq'in zamanında da şeýitdirip üç wedegi yoğurt maquly lonqullap gerşin titredip evvelki üç aylan aylanylýanmışdyk. Aham Hazreti Ömer'in hilafat wagtynda bolanna Hazreti Ömer bir wagt umra ya haja gelipdir. Aham gerşin lonqullatmadan gurrun edipdir. Ta halka ders bolar ýaly. Göreýil näme gurrun? فيما الرملان الآن والكشف عن المناكب وقد أطأنا الله عز وجل الإسلام ونفى الكفر وأهله. Ey adamlar deyiptir, ey musulmanlar deyiptir. Aya inni de gerş titredip yoğurtmak gerek mi deyiptir Mekke'de? Inni kafir yok ki deyiptir. Peygamberimiz da odol kafirler baqa gerş titredin dayaw durun, şolon gözüne dayaw görünün deyip aytdı deyiptir. Inni de gerek mi kam gerşin açıp hewr öýüň dayaw kökölmek gerek mi kam? Inni hemmemiz musulman bollyk. Mekkeň içinde musulman bolly. Aya öňkü bername ýene ýürümeli mi diýipdir Hazreti Ömer? Hiç kim keplemendir, ýene öýde jogap beripdir. Wa ma'a zalika la nad'u şeý'an kunna naf'aluhu ala ahdi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Doğru diýipdir, inni kafirler ýok diýipdir. Onda da peýgamberiň zamanyny edýän işimizi inni de ederiz diýipdir. Biz şu zaman belki şu zaman içeliydi deslapı 3 aylawda Kabe'ň daşyndan aýlanlanna dayaw aýlanlyp birimi ýortmarak gerşin titretmerak aýlanylýar. Emma geleyliň öz almaly dersimide. Inhe Peygamberimiz umradan çıkıp gaýtdy. Ey mümin musulman doganlar. Ey jawan dost. Ey dinine gayrat etip biren dost. Ey ol insan musulman ike, ol zinana ya erkadam ike, bilyer dininin hakdygyny. Emma men zada howsalam ýok diýýär. Sofanyya, sofanydan soňra öýde gyşap baty, nahariya, nahardan soň gyşap baty, şamiyya agralya ýene ýaty. Men aslan bilýän ýa Qur'anyň gowdygyny, diniň gowdygyny, diniň şarafatyny, aslan howsalam ýok men şu zatlary diýän adam. Ya entek bir toyda namazı qaza bolýan adam. Ya entek bazar öýdende namazı galýan adam. Ya entek danışga öýdende, ya bir işe öýdende, ya iş jaýynda, ya idarajatda, ya her bir ýerlerde bir entek zatlar bahanalar bolýar ki Allahyň buýruklary boýundan galýan adam. Resulullah aleyhissalatu vesselam kafirler gözläp tuqa. Näme diýdi sahabalaryna? Ey sahabalarym, gerşiňiz açyň diýipdir. Gerşiňiz sağ gerşiňiz açyk dursun diýipdir. Gerşiňizde titredin dayaw ýöreň, kafirlara dayaw görüniň diýipdir. Biz pasyk adamlaryň gözüniň öňünde, kafir adamlaryň, binamaz adamlaryň, dine ähmiýet bermeýän adam ki her zamanda, her owada, her şäherde bar bu zatlarynda. Bu ýöne ýok dogurlamar, ýok gowurun etmeli, näme etmeli, ýöne agdymyza odalarymyzyň peýdasy ýok, hemmemiz halkyň içinde ýaşapdyk. Bazarda da, ovada da, mescidin düýbünde de, hemme yerde azawy, namaz okuymayan, pasyk, ya hatta kafir de ogrinça giripbe. Peygamberimiz kafir fasygyň gözüniň alynda dinine dayaw durmagy riya diýmendir. Näjire Peygamberimiz öýdüniň sahabalaryna, ey sahabalarym, dayaw görüniň diýip aýdypdy. Her kimde dayaw görünse Hudaý şonyň rahmatyna salsyn diýip duaýy hayr diýdi Resulullah jan. Nähillon men ya maňa meňdeş bir ahun ya sofi ya el tesfi alyp beren ya garaçy ya her kim bolsun. Hey näme? Riya bolar halkyň içinde gurrun bermek, ya halkyň içinde namaz okuymak, ya halkyň içinde pasajda namaz okuymak, ya bir danışgada, ya bimaristanda, ya karhanaň bir guşesinde okuyjak bolsaň öýüňde okuy bermeli da näme da diýmek, peýgamberiň ýoluna, islam ýoluna, Qur'an ýoluna dogry däl zatlar. İnhe Resulullah'ın yaşayışı dünya boyunca tarihte sebit bolanlar. Ey sahabalarım dayaw görüniň diýipdir. Hatta öz güýjüňden artyk maşrak dagda pasyk adam, kafir adamyň gözüne dayaw görünmek mutlaka ibadatdyr. Ibadatyň sogabyny artdyrar. Eşitde gal, eşitde galma, amal etde sogabyň derejeň Allah gal.
Riya däldir. Belki öýdi bir ibadatdyr. Ibadat bolmasa, Hudaýa adamy ýakyn etýän bolmasa, Muhammed peýgamber buyurmazdy öýdüniň sahabalaryna: "Daýaw duruň, titreýän ýörüň, ýurtdan duruň, gerşiňiz açyň, kafirliň gözüne kudratly görüniň, batyr görüniň" diýmezdi. Peýgamberimiz şonu aýdýa taňa maňa. Peýgamberimiz ýoksa, "Hey, kafirler barmyş. We bula gözäp otýlar. Öýdi basylyp, öýdi kiçilip, näme diýip basylmaly, näme diýip kiçilmeli? Allah'ın buyruğunun kiçilmesi olacakmy? Allah Teala'nın diyen etmeğin, Allahu nurus semavati vel ard, yerin yaradanyň, Allah'ın hükmü yerin yüzünde yürüýmän diye kiçilmesi olacakmy? Yo men utannım, yo men kiçildim, yo men näme dernka, hiç kiçilmesi olmaz. Gursoň imandan dolu bolsun, her ýerde bolsun. Allah'ın buyruğu orta geldi diými? Mert bolly orta çykdy okuy. Namaz okuýanlygyna öz sogabydyr. Emma şol kafir ya pasyk, dinden habary ýok, näme siz omak çomak etip bäňiz ya bir zat etip bäňiz diýip nauzu billah bidirek kefaý diýe, men imanymma, men mümin musulman, men Allah'a imanymma diýip. Peýgamberimiz kiçelipdirmi? Bütün kafirler döwrüň alypdy. Dağlaryň üstüne çykyp gözleşip dula hemmesi. We näjile bolar kam? Bular hemmesi gözleşip oty diýip derläp akmandyr Rasulullah jan. Bizim Peygamberimiz ahir zaman Peygamber Muhammed Resulullah'dır. Biz de Müslümanlarız. Biz ümmeti Muhammedi daýawdyrys. Biz gaýratly ummatdyrys. Biz tamam Peygamberliň täjiniň Peygamberdirys. Ey Müslüman! Bil öz hormatyny, bil öz gaýratyny. Bizim imanymyz şunku damarymyzyň içindedir. Bizim imanymyz gan etimiziň içindedir. Bir adam görjekmişdik, men şondan utanjakmışdygym diýip, haçana çeli biziň namazlarymyz kaza bolmaly. Haçana çeli men bir bazara gitip gelemde, ya bir toýa gitip gelemde, ya musafir etgende biziň namazlarymyz galmaly. Allah'ın buyruklary galmaly. Bir pas kafir adam görse, meni utanaryň diýip şo bahanalar bilen goýmaly. Delili näme? Riya mı delilligi? Göz için etmek diýelim şoňa. Näme bir iş zat? Min adyna za'f-ı iman diýeli. Min adyna musulmançylygyň kemçiligi diýeli. Min adyna iman kemçiligi diýeli. Bu urnyň bir Allah'ın buyrugyna, Resulullah'ın buyrugyna bir dinni ýok zat. Ýoluň uruna hemmäňiz görýänsiňiz. Şaýatda gelýär kaňyz özüňiz anjam berensiňiz. Ýolda musafiratda ya benderden gelýän ya bir daşýaňa barýan ýolly erhili ya dostla maşinni kenarına çekip yolun uğruna namazını okuya, ne kadar gözleyen adamı nurlu bolýar, bolmaýamşylar. Ne kadar gözleýäňde haybatı var, ne kadar gözleýäňde yer bilen göğüň arasını özünün öwüni doldurup oty namaz okuyan adam. Hatta evliyalar aýdýar, gursoklar pek adamlar aýdýar, gursoklarynyň gözleri gawy adamlar aýdýar, çölde namaz okuyan adamlar görýär, yer bilen göğüň arasyny özüniň öwüni doldurupdy, geçip boljak diýil öwünden. On evliyalar gursoklary ýakdy, o gursoklary günah bilen dolmadyk insanlar görýär ony. Bu her kimde özüniň gursoklary pek bollugy üçin onu hemmäňiz ihsas edýänsiňiz. Musulman adam haqqy özüniň imanyny we Allah'ın azamatynyň beraberine arasynda bolup namaz okuýanyň ýoluň uğruna şaýat okuýanyň özü ihsas etmesin. Gözläp barýan adam görünne nägat bereketi bolýar, nägat nuraniýeti bolýar, nägat haybaty bolýar şoň. Aya qabile tawsifmi şo? Ştady men aýdyp şoň owodurlygyny size düşündirip bolarmy? Düşündirip bolmazmy? Her kim özü gör keyif etmeli onu. Ene ata, ya erhili, ya oğulgıydı, ya iki dost, ya bir minibus, ya maşin kenara çekip çık, namazını okuyupdu, ya dehret kıldı, geçip baryakan, adamın öz imanını, qowlugy artı veriyor, özün keyif ediveriyen, lezzet alıveriyen. İnhe, şu ýagdaý okulyan yerlerde de bolmaly, işlenýän yerde de bolmaly, bimarstallarda da bolmaly. Elhamdülillah, bir ýurdumyzda hemme ýerde namazhanaly, dehret çaýly da bagda üstüne. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yan kıvırına Peygamberimiz Muhammed Peygamber rahmetul lil alemin aleyhissalatu vesselam ey sahabalam kafirler gözläpdi şolara dayaw görünseňiz menden size hayır doga diýişi şula şu zamana gerek görürüňiz. Hakikat şu zamana gerek görürüň. Okuýany da gerek, işleýäni de gerek, öýdäkä de gerek, mollak de gerek, ahune de gerek, Kur'an hatmedene de gerek, okutýany de gerek. Bazarda işläp beren bolsun, maşini işläp beren, hemme musulmana dertişi.
Kafir fasık köfülün zamanında ibadatın yüde çıkarmalı. Hatta inşallah Allah kokluse Ramazan ayı geliyor. Bir tovar zenana ya bir tovar erkek adam uzru var değil mi? Arada tutup bilmiyor değil mi? Hop uzru varmıştık, marizmiştik. Allah icazet veriyor. Allah Teala icazet veriyor. Mariz olsan da ölgü tut deymenler Huday. Hop oluyor. Emme halkın yanına belletme ağzın açıktığını. Aradan hurmatın takla. Kafir fasık ba değil mi diyorunda? Elbette ba. Ba değil mi? Aradan hurmatın sakla. Hatta sen marizden sonrası da nätya tutyan mı diyse aradan hurmatı di anlık bari gurrun ayla ağlama. Ema açıklığını belletme. Ay men oňamak tutamak, o da diýe men oňamak tutamak, o da aýtdy maňa dükler tutma diýdi, ay bizle ota tutma diýdi. Aradan hormatyny saklamalylar. Men ýöne garad gurrun ýaplap aýtmak däldi. Wagt geçirilýän yer däl pitaý. İman, nur ilm seçilýän yer pitaý. 45-daga wagt doldurulýan yer däl pitaý. İman gurrun edilýän yer. Allah'ın dinini gurrun edilýän yer. İslamiyet we hakkaniyet we insanyň dünýä we ahir saadetiniň gurrun edilýän yer pitaý. Bu tak mescidin içi. Bu tay Kabe'nin guşeleri ve şu'buları değil yer tak. İnha Ramazan aylarında da sen mümin Müslüman ve men elhamdülillah mümin Müslüman. Allah'a ve Resulüne imanımız var. Hazreti Ebu Hanife aydıptır bizim mezhep başımız. O da kan gurrun ettik. Eğer senden sorulsa Müslüman mısın diyse inşallah Müslüman men diyme deyiptir. Şoňgatdan inşallah goşma deyiptir. Ana mu'minun hakkan nibayt. Men elbette Müslümandır nibayt deyiptir. Müslüman mısın? İnşallah Müslümandırın. İnşallah koşmapta da deyiptir. Näme diýmeli? Ana mu'minun hakkan. Men elbette Müslüman. Ana mu'minun hakkan. Elbette men mu'min Müslüman elhamdülillah. Ve hem maňyda mu'min Müslüman. Allah'a ve Resulüne imanımız var. Kıyamete imanımız var. Yevme yehkumul hisabe imanımız var. Her kim hesap kitabında turup da her kim amalına wala görmülgüne imanımız var. Periştelere imanımız var. Kur'an-ı Kerim ve tamam kitap haya asmanilere imanımız var. Tamam peygamberlere imanımız var. Allah'dan bolan zatın hemmesine hak ve hakkanla imanımız var. İnha iman kamil İslam'ın izzatını yüze çıkarmalı, Resulullah yüze çıkarın deyiptir. Ağzın arada değil, marizmiştin, emma dinin izzatını kaldır, ağzın açıklığını belli etme, adamsına da belli etmesin, zinanasına da belli etmesin, kursat yemiştin, oğruyunçadan oğruyunça astın, suyun içmelmiştin, oğruyun estin, ya her näme zat bolsun, oğruyuncadan hiç kimi, oğulgıyız, erhili, dost, yar, ya daşarda oturşya, ya öyüne gelişya, dinin izzatını kaldırmalıdır, on özü başına soğaptır, eşittirmek bizden tutsanız utarsınız. Emma zora galan bolsa bir neçe başga bir kafir ýurtlarda gaty bir müşkilin eteğinde İslamyň izzatyny galdyryp namaz okuyjak bolsa zınnan edilip ya öldürüljek bolsa o meselesi juda mesele. O meselelerin odal barha açıklanyp aýdyldy. Bu görürün ýöne ondan mundan utanyp ay hem klasym näme diýjek, men hem karyma näme diýeň, men halky utanýan, emma haram zat bolanyny utanylmaly. Ya kafir fasık adam il ortasına öýüdi de bilýär, şo zat adamı dargadyp barýar. Erheleýin dargadyp barýar, zindigisini dargadyp barýan bir haram zat. Şonu orta çıkaryp basaranak orta çıkaryp öti. Emma musulman adam Allah'ın izzetini orta çıkaranjak bolanda, yo o riya bolar, okuyjak bolsaň öýüňde okuybermeli, ya näme diýbermeli. Bu gurrunly bidirek gurrundur we puç gurrundur. Ýöne koy gurrun kamil bolsun. Son kan soňram bize aýdýarlar gurrun ýoluk bolup galýar, soňram aýdaryn niwe aýdýan diýerler. Soňralarda biz CD-leri gurrunlar gaçyşdyrýar, bilmeýäs diýerler. Şonuň üçin bir iki gurrunda şu gurruna ýapşyryp aýtjak, Hudaý üçin gurrun kamil bolmak üçin. O gurrun deşi Peygamberimizden soralypdyr sahih hadisde. Gowgulasyn. An Abi Hureyre radıyallahu anh enne raculen qala ya Resulallah inner racule ya'melul amel ve yusirruh fe idha tuliga aleyhi sarrahu qala sallallahu aleyhi ve sellem lehu ecran ecrus sirri ve ecrul alaniyeh keza fi sahih İbn Habban ve sunan Tirmizi ve gayri. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor, bir adam Peygamberimizden sorapdyr. Ya Resulallah, men oğruyunça Kur'an okuyan, oğruyunça namaz okuyan, Hudaý üçin bolsun nipda. Her kim bir oğruyunça bir hiç kim ýok ýerine Hudaýym men öz aramda halwet etdiňi bir ibadet edýär da.
Şonu bir görünni öz-özüm begenýänipdir. Onda maňa gorkýan riýa boldum kadip. Şoň jogaby näme ya Rasulullah diýipdir. Hemmäňe köp düşýändir. Kur'an okypdyň, ya tesbih sanapdyň, ataň gelýär, dost ýarlyň gelýär, ustad şagirt gelýär. Riýa boldum kadip gorkýan, emme öz-özüň begenýän da bir gowdatdy gördüm musulman doganym diýip. Muhammed Rasulullah aleyhissalatu vesselam jogap beripdir. Rahmetul lil alamin jogap beripdir. Allah'ın dostu jogap beripdir. İslam şoň üstünden ak gelýän peýgamber jogap beripdir. Ulamalyň başy, ewliýalyň täji jogap beripdir. Näme diýipdir? Laka ajrani, ajrus sirri we ajrul alaniye. Şojra bolsa sana iki esti do beraber sogap berilýär diýipdir. Ol ogryňça etjek diýip ibadet etdiň, ogryňça sogabyňa mahfuz diýipdir. 1. Ol bir gördü diýip öz-özüň içinden begenýän diýipdir. Musulman doganym meni gowy ýerde gördü diýip begenniň oň öz başyna artykmaz sogaby bar. Oň riyam qadiyamy diýipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Dini düşüneýliň. Dinin almany düşüneýliň. Din nämäge riýa diýe, näme gözçün diýe, näme gözçün diýe hakykatyny düşüneýliň, o hem şonu aýdaýliň, oňyň ýanyna aýtjak bolsak. Ýöne hile ýürüň edip, kän o hawalarda bolýar, hususan ilmden daş ýerlerde 3-4 dinane ýaşamaýdyş, palandat dogry, palandat dogry diýip, o jire etmeler. Din Allah'ın buyrugy, din Resulullah'ın aýdan kepleri Allah Taala aýtdy diýip. Inhe ogryňça iş etdiňň bir görse begenseň, ol ogryňça diýaniňa sogaby ýerinde. Musulman doganym begenini diýip de gowy iş etdiňň bir haram iş etdiňň görtene gat sen utanardyň. Sogaby iş etdiňň de begenýän da, oň artykmaz sogaby bar diýipdir. Ine Resulullah'ın beren jogaby. Ine ikilenji we ahyrky şu barada görürüň. Geleliň öňkü mowzuň üstüne. Ahunjan men bilýän taýawdurmalygyny. Vücudumda yaltalyk ba aýryp bilemä. Oy gurrun kamil bolsun. Sümdam süýünip ýatasym gelýär. Ya oturan yerimde bilýän Kur'ana gidesim gelýär. Ya şüjrek oturşyklara gaýdasym gelýär. Ilm iman seçilip duran ýer. Aslyn vücudum jismim beter yalta, ruhiýam beter yalta. Hudaý üçin jogabyny aýdyn, Hudaý üçin nushasyny dermanyny aýdyn, tutsa utar oladym. Deslaqysy eger jisminne maryçylyk, jisminne agyrlyk bolsa, belli, muny pizeşke mürajaat etmeli, hejamet ýani gowzatlary aýdarsan jismiň ýeňildir. Yok özünün ruhiyesinna, imanına agyrlyk görýän bolsa, bir kafir adam bir kelimeni aýtsa girýän musulmanlyň içine. Näme kelime? La ilaha illallah. Bir kafir adam şonu aýtsa musulman bolýar. Ol kon kelimede. Şonu 10 gaýtar aýtsyn, gursagy nurdan dolu bolar. Fakat 10 gaýtar. İhlas bilen aýdandan soňra bir gedekde aýdarsyn. Emma bu zaman pikirler şuluk zamanı. Bu zamanlar beyin rahati fikri havas cem edilmeyen zamanı. O an gaytar la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah'dan başka hakikat men gowuryanym ýokdur. Allah'dan başka hakikat men mahbub we ma'budum ýokdur. Şu manan ihlasyn o an aýsyn, gursagy nurdan dolu bolar. İkilenji dermany ey musulmanlar, İslam dini Allah bize ulaqan nigmat beripdir. Näme nigmat şol? Dehret nigmaty. Yalta wagtynda, guşluk wagtynda saat 7-de 8-de yaltamışdyň. Aslında dehretiň barmyşdyk. Ýene bir dehret kıl. Nägat Allah bize ulaqan dehret diýen nigmat beripdir. Wuzu, dehret. Nägat adamyň hawasyny açýar, nägat adam nurani etýär, nägadar adamyň iň hafa, iň adamyň üstüne mikrop we hafa ýüşýän ýer ýüz, adamın yüzü, iki eli, iki ayağı. Allah'ın buyruğunu ver. İn yuliyan yer, yüz, iki el, iki ayak. İnsanın kalbından daş, iki el ve iki ayak. İki elin ucu, iki ayağın ucu. Emme şu ikisini peygamberimiz aydıptır. Dehret kılınızı avqılap eliniz yuğun deyiptir. Dehret kılınızı avqılap ayağınız yuğun deyiptir. İlmi pizişkide nagat mufid adam el ayağını avqılap ayağına su akıtmağı. Qan ağzın raqbar qalbdan daş bolýan yer insanın merkeziyetinden qalbından daş yer dehret qılsaň ne kadar adamın jismi we ruhy nurani bolar. Bizim fiqh hanafimizde gulagasın. Tamam bizim kitaplarımızda var. El-wuzu nurun ala nur.
Dehretdiň bada bolsa ýene dehret kılsaň, odal bir çıraň bolsa iki çıra etdiň bolar. Ýagtylygyň artar, nuruň artar diýipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr: "Men tawazza ala tuhrin, kataballahu taala lahu 10 hasanat." Rawahu Abu Dawud we Tirmizi. Senedim ma bu gurruna. Peygamberimiz aýdypdyr: "Dehretiň ba wagtynda dehret kılsaň, Hudaý 10 sowap berer sana" diýipdir. Ýani 10 näme gowy etdigiň berer. Şizirek Peygamberimiz bizi teşwik etipdir. Dehretin bada bolsa dehret kılaga diýipdir. Munna ýaşçy eşdiň, ýuwun da adamyň gurruny. Was da adamyň gurruny. Suw maşynyna oturup, suw birazyn akydyp men zol dehret kılýan näme ol günäkärçilikdir ha. Bu gurrun hamana dehretin baýa ýok parhatmýa. Guşluk saat 8-9. Ya ýasyň döwret, ya ikinniň döwret. Hawaň ýok. Bir dehret kıl. Dehretin bada bolsa ýokdy. Nagat hawaň açylar. Hiwulman bir sagat sen hawaň açar. Kän biziň ustatlarymyzdan, garry türkmen taksirlerimizden, Gümüştefede Bayram Millahun taksir ýanak, Posolok inşallah atalary ýanak, garry ustadymyz Saltan Madahulla ýanak. Ol Beçjana hun Tayjana hulla ýanak. Ya kän ustatlar Seyit Nadara hullar ýanak. Buharada okuyan ulamalar ýetipdir. Gijeler uqlar tuturanna 1 kilometr ýol ýörüp, 2 kilometr ýortup, zähmet çekip gelip dehret kılýanmışdyklar. Dehret bada bolsa 1 saat 2 saat uqlar açyp, gaýta kitap gözläp, ilm gözläp, bir ýurtdan biz gaýtdyk, ýene ýurdumyzda ilm akitmeliler diýipdi, zähmetler çekip gelip bir ýurda ilmlar seçipdirler. Şolarda da uqwamışdyk. Şolarda da käde ýaltalyk gelýänmişdik. Şolarda agyrlyk gelýänmişdik. Şolarda bir ýanak insanmışdyklar. Emma dinine gayrat etipdirler. Dinine ihlas etipdirler. Uqlar tutduqa gijeler saat 10 kübre galandan soňranda erti namazda da turmalar. Erti namazdan 1 saat önçe tehajjüde turýan adamlar. Onu da gijelerde wagtymyz boş geçmesin diýip uqlar tutulanna aňryk bärik ýortup ýörüp de yine dehret kılıp gelip kitaplan başında oturýanmışdyklar. Olaň bereketlerini gözden ýurdumyzda häzirçe ilmler seçilipdi. Besbelli bolýa, çekseň zähmet, ýagar rahmat. Ýalta bolmaýlyň, tömmel bolmaýlyň. Ahyrky jekep ýene öňkürüň. Rasulullah jan näme diýdi? Daýaw duruň diýdi. Şu kafirliň gözüne de daýaw görüň diýdi. Fakat şu zamana hasmy? Ýok, şu zamana gerek görüň şu. Daýaw görüň. Yalta bolup duňdan la ilaha illallah ikilenji dermanna dehretin bada bolsa dehret kıl. Hiwulman bir sagada çelýän bigat hawaň açylar. Emma bu urundan soň Hazreti Halid ibn Walid Seyfullah laqaba alan musulman bolýardy. Onu aýtjakdym wagtlar. İnşallah Allah köklese inniki hefte tarihta Müslüman kafir tanıyan adamsi Seyfullah laqaba alan Resulullah'ın dili bilen Hazreti Halid ibn Walid 100 savaşta o 100 jüngde şirket eden merdi bolan tarihta şoň Müslüman boljagy inşallah. Allah Taala iman abruýdan ayırmasın inşallah. Hudaý izzetini de arttırsın. Allah ecriniz känlen bersin. Kızgın giyce, kıysga giyce de bijirip owadan suratına gelipsiňiz, ýoldaşyňyzyň, dostlaryňyzyň elinizden tutup mutmain bolun. Bilýän, bilmeýän ýeriňizden Allah Taala kän bereketleri berer inşallah. Kän bereketleri zindigiňizde ýagdyrardym, ýagdyrýanlardym inşallah. Hudaý Taala maryzlarymyza şefa bersin. Musafiratda, gurbatda, hytmatda we hemme müşkilli dogalla Allah asan etsin. Hudaý biziň gursagymyzy nurdan dol edip, gayratly, himmetli dinimize daýawdyrýan etsin. Hudaý biziň zindigimize erheleý dogançyklarymyzyň arasyna ulfet, mehabbet bersin inşallah. Bir alham üç kul huvallah Suriye Felaq we Nas goşup okuýaýlyň, ilgun watanymyza doga edeýliň. Okuýy beriň. Barakallah. Auzu billahi mineşşeytan. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Celilahun mahfum ilahi amin. Mawlan negerliň ol ilahi amin. İlahi amin. Bir neçe hatımlar var ilahi amin. Müşkilli dogullu var diýipdir. Hatmy Kur'an-ı Kerim, hatmy tahliller ilahi amin. İlahi amin. Kan doga diýip tapşyrallar var ilahi amin. Kabullar inşallah. İman agry. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Ağzı verilip emniyet, ittihat, parahatçılık bolsun can Hudaý. Afiyet bolsun. Zindigilerde mehabbet bolsun, ulfet bolsun. Amin can Hudaý. İlahi amin.
آمين يا إله العالمين. آمين يا مجيب الدعوات. إلهي آمين، إلهي آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله، ما شاء الله.